Salowmaleýkim Armanda, gowumy ýagdaýlar? Şe neme 2007-nji ýylda 14-15 ýyl mundan öň Balkan teatrynda işlärkäm şe bir hormat goýýan halypa artistim bardy. Şu adam bar. Onuň bu artist işledi, işledi. Soňra bir gün bir gaty uly glawnyý roly bardy. Onuň oňam ýoldaşy bardy. Begenç bilen Aman diýerdi-de. Bularyň ikisiniň roluny bir gün işe gijä galyp gelenleri üçin Myrady ikimize berdiler. Bizem bu roly aldyk-da, ýaňky ýerine ýetirdik. Karoçe, režissýorlar gaty dowolny boldy. Ondan, dogry dälmi? Ondan wagt geçdi, şu artist işden çykyp gitdi. Ýaňky artist işden çykyp gitdi-de, bir taksowat edip başlady. Näçe wagtlap taksowat etdi. Meňem içimde galdy, şonda ýaly talantly oglan gidip taksist bolanda. Bir özi öz islegi boýunça gitdi da işden hem hawa. Soň obasyna göçüp gitdi, obada ýaşajak zat soň aňyrda taksowat etdi da. Soň üstünden 13 ýyl geçenden soňra şu artiste jaň etdim de agam salowmaleýkim halypa gowumy ýagdaýyň? Sungata nähili höwes barmy? Sungat, koneç sungat adamsy hiç haçan bir sungata gelensoň gidip bilenok-da. Şu artist täzeden işläp başladyk. Şu artist bilen hem şu wagt işleşip ýörüs. Karoçe kim hakda gürrüň gidýänini biljek bolsaňyz, ene şol artist bilen bile işlän täze rolymyz. Görüň, çekiň, baha beriň. Sungat bi hiç haçan bir gezdi hiç gitmeýän iň ýakymly, iň üýtgeşik duýgy-da. Hemmäňize şol duýgyny ýaşamak nesip etsin.